Açana blogerlerin videosu az prosmotr alanna. Mening zanacan patpişiklerim, mening balacıklarım, çağaçıklarım, cücücüklerim. Kayda o sağlık bu patpişikleri hoplap başladın olayı senem zayedinecek olayı nesine bir tane korku oturan varlı o sehel mülaymırlasın pul sorar deyip. Doğru gay cahitçi pul soracak olayan gerek. Neçiden cemlemeli? Birladığını diye tanok mu ne ameliyatı da. Bana erkek dedik. Bana doğru dımbıl tapparaga hem çoğunum da vardı da bende yok. Hem çimen aktivnistım pes. Ağay öz problemen oyun çözay da gayret et. Ben sen oyun var ben şimdi tuvaledim papa diyem o. Koyan zatlarım like alanok. Birladığını diye tanok mu yaşo. Ekile de eşi tohumları, dermanları, avları, beherden nakı berhadın tohum mağazından ilk duk amatlı hadın alıp bilersiniz. Bana gerek tohum yerine hadi pavarlaşmalar ulan. Videon aşağına akandın namını belledim yumurtla kelle. Yaşo like bassanız neyme? Barmağımı kaçar. Allah adam olup olanok mu? Mekran patpişiklerim. Akıllıca olup olanok mu? Kaçsa öğren cevap verin. Basın like. Kaya ola barbağına cevap ver ya çabar kudalara cevap ver. Altay ver kattap ver kudalara. Neyme? Evvelliğe oğlu kadar çıl uğradıp durdu ya. Ne ben erve koyla o terdik şu an. Like basan oklar bana niye oynuyor? Vay nerve koyla bakıydı bana evvelliğe oğluna durumsa çıkarırsa. Nereye like basmadan basa şöyle olur. Bilem ok. Bir yerler yiyeceğim olamaz ha. Ay şu sırtımı yiyeceğim ya ben hileye kaşak koyverdin. Like basmayan vazaları kovdat koyan nezinden doğun. Kovdat koyan ne ama. Yamadat koyan ben. Bizim salgıyımız beherden nakı perhadın tohum mağazını havarlaşma için telefonumuz 61 91 62 25 61 29 27 12. Videon aşağına sahipamızım durunur. Böylönce alacak olup böğrem gıydımy, başka birle gördüm deyip, bolan vakalardan maňa ýazdylar, ahlyjaňyza salam dostlar. Waka nähilek bolup geçdi diýe. Söýüşmek dälin, söýüşmek bilen näläni? Guda bolduk diýe-de. O ejem daga maslahat berdiler, şu planyň gyýdy, plan gyýdy, o akyllyja gyýdy, o öýdöçül hiçerik çıkanok, hiç kimle göremdok, tıklat diýip diýe maslahat berdiler diýe. Öýdäklerim bolä olarak bolsa diýip diýe gitdiler diýe, gördüler, geldiler, aýtdylar diýe, o hakykatdan hem gowy ekeni. O biziňe gowrumyza ýarady, o goňşularyndan marksandan sonra tıklar gowlat diýdiler, zat diýip. Menem bolýa oňalak bolsa, siziň gowruňyza ýaran bolsa menem o bir görüşsem diýip. Indi görüşdük diýe o bilen. Görüşdük diýe hawa diýe owadanlygyna da söz ýok diýe. Bir dünýä garaýşam diýe bir açyk üýtdeşigrak diýen ki sözümiz alışdy diýe o bilen guruluşdyk, oturduk, o hemme zat arada düşünüşdik diýe ýanky bilen ne bir göwnümiz alışdy diýe bu bilen. Indi men ýaşawak sonra berdim diýe-de sen menden öň o bir ogluňa guruluşdyňmy, birle halaşdyňmy diýip sonra berdim diýe bolyn. O gyýdam yok, hiç şeylik ýagdaýda mektepde okan döwrüme, mektepden soňam hiç bir oglan bilen görüşmek, guruluşmak bolar ýalyk zat ýok, zat diýip aýtdy diýe. Ondan ýene baryn oglan ýa-da men ýa soradym da, ýygyny düşünýän hat ýa-da ýenedenler ýok, bolar ýalyk zat ýok. Garaz ödün ýa perişde ýa-da gorkuzdy diýe, aý menem bolýa diýip ýani baryr sözüne anansamam diýe-de bir hilek bir çygylyk gitdi diýe, gownumy diýe. Şo çygylyk diýe bir barlasym geldi diýeni. Muň bilen görüşüp başladym, o günni 1 saat 2 saat çykdy şeýle guruluşyp başladym, görüşüp başladym diýe. On günniň bir günni ýani maňa diýe aýtdym da men şu gün baryp bilemok. O arkaňçylyga jaňadan men şu wagt şäheриň daşyna gidip barýan, oglanyň bilen diňjalmana gidip barýan diýip aýtdym diýe. Bilen gynnanan boldy diýe, aý bolýa, oňalyk bolsa wagt şunem geleýmelek, eni men sen görmesem oňy bilemok, näme demok diýip diýe. Bolýa şeýle diýip de goýdum telefonyny, ýani içimde diýe bir hilek duýgu döret diýe, da bir hil bir zat diýip alla ýa bir zat diýip aýdan okşumaňa diýip diýe. Onsoň öz maşynda dälle, dowsawlanyň bilen bardym diýe maşyny öýleriniň bärragyna durduk diýeni. Näil hereketler etdi şu hakykatdan hem şol aýdyşlar ýalyk, ýa olar ýalykmy dälni barlak görasym geldi diýe-de. Baryp durduk diýe, yarım saat 40 minut ýalyrak maşyny oturduk diýe, onsoň ýandaky dostuma men näme dip börseň ay ana ho öýüne ho bir adama biraç anamyň bolsun diýip olama gownlyk görýär bolýar ay 40 minut oturduk görýär hiç ýelik çıkan ýeri ýok ýa ýeniden ýörek bolýar ala kelläňe bir derek zatlar getirip bermeni hemme zadyň taýýar restoranyň taýýar o adamlara çakylyk berilen meksi bilýär sen toýuňduny nesibeste toýum bolar diýip
şeydip gurlaşyp oturduk diye menem ey hawlay gownuma çygylyp gitdi bolan bir kile gollum zat diýip diýe şey ay gurlaşyp degişip oturduk diye hakykatdan hem kelleme gelen zat näme men diýip bolýan. Bola ýör giderler diýip ýörejek golluk bolýan ýanky diye giyinip çykdyr diye. Çykdy da diye gidip bar ya bir erik diye. Ne yankı benim gördüm yanımdaki dostum seyretti diye vay şomay diýdik diye oğlum. Awa şo diýip yani oturduk diye böyle nira var ya yani maňa aýsat aýtmat diye. Bir gitjek diýip. Yani bir yerinin doglagyny yankı öz garnaşlarynyň ýeneleriniň doglagyny toý bolsa da hatda ejet bile çykjak ýalakdan guda bolan gyzat bolyn. On ýalak däl giyinipdir diye çykyp barýar diye. Bizem bolýar diye nämet diýip diye gyzarlar görül nira var yani görülip diye. Gyzyndan çykdyk diye ne edil kinolardaky ýalak diye da men kelleme ýa muňsanakdat geldi ýanky dostum diye bir hile gollulay bu diýip diye. Ýanky gyzyndan ýola çykdyk, taks tutdy, taksa menne bir taksiňe düşüp gitdik diye. On bardy diye bir kafeýle birine bir de bärrakda durduk. Düştü diye kafeýe girip gitdi diye. Indi bizem bir zat edik girmeli bu kafeýe diye. Yani gönümül barıp awa zat etsene bu görjek diye. Ben son mutluya garaşıp oturduk diye. Ondan diye dostuma dedim de bolýar bile görüli baraly. Awa gapsyny akdan sorar zat diýip diye bardyk. On garşalylar gapsyny akdyrýan gyýlar diye soradyk da şolara girdim oğlum. Hawa girden plan ýerdik geçip oturdu zat diýip. Bizem bärrana geçip oturalyp girdik. Girenmizem şo diye gözüm düştü diye bärsinde bir erkek adamyň eli göründü diye, yani oglanyň eli göründü diye. Arka tarapyndan eli göründü diye da. Menem seyretdim diye, näle bollay bu diýip. Bärrana geçip oturduk diye. Hemme zat kinolardaky ýalakdan durmuşam kinodan alınýardan, oň özüm aýdanna şolar ýalak bu kinodaky ýalak, ben kinoda bolanlar öýsem durmuşam şon ýalak, ýani durrun berýärdi. Oturdular diye ay bilýär gülüşüp degişip otyr. Men dogon neyse dogon näl jigsi de ay ahir diye bolmat diye dostum ey biderek wagt ýetirip oturandan ýör ýany barally wagtdy diye. Ilki men ýa ta kamera aljak boldum diye soňdan näme gerek bu zatlar gönümel üstünde tutamsaň diýip diye. Yerimden turup bardym diye. Meni görüp diye bir hilek boldy diye bu diye. Oturan oglanam soradı da ona bir da gerekmi zat diýip bolýar. Şu haçandan mertanaýan diýip soradym diye. Olam ay bir 2 ay 3 ay bolandyr tanşamda diýip aýtdy diye. Ondan näme hilek şu diýip soradym diye. Olam sen kim ay näme gelip berýän sorawlaň näme men iýiçip oturýan berdi. Awa söýüşýanym bilen gurlaşyp oturýan ýam söýüşýanym diýen sözünden önüne soň diye. Men ýa düşündim diye de. Ýöne diye egine kaktım diye dost diye. Dost idim diye. Men şu gyzy aljak bolup gördüm. Ýam hemme zady geçerli, ýani guda bolny, toý günümde çenni belli diýip aýtdym diye. Ýöne diye indi sen ule gördüm. Awa hemme zady da düşündüm. Bolýa. Sen halan bolsaň, şu gyzym sen bolsun diýdim diye. Ýanky diye ilimden turup durur düşünüröýün, beýtme, indi myhmanlar hemme zady goklajak bolup başlat diye da ýanky aglap, sen näme üçin beýtýäň, sen maňa düşün, men saňa düşündirjek, bärde beýlip nemedip durma zat diýip diye. Menem eliň aýyr menden o köpçülükde gowdal kafeýaň içinde adamlaram seredip otur diye köpçülükde gowdal men düşündim sen näme hilekdiňi, awa sen hem öz bagtyňy taparsyň diýip çykyp gaýtdym diye. Indi öýe gelen soň öýdäklere de aýtmalar bir zat diýip diye. Öýe gelen soňa näme etjäm bilmedim diye, eje diye ýanyna bardym diye, ýüregini agyrtmaýyn diýip aýdaýyn diýdim diye. Şular ýalak ýagdaýlar, awa şular ýalak bolu diýdim bolýan diye. Hudaý saklasyn, towa Allah jan bizi sogupdyr. Toýdan soň bular ýalak zatlar bolan bolsa nälik bolar diýip diye. Bulam diye erwet boldy diye wagt şowy gowuraýdym da menem gowjagy diýip nemetdim bolýan diye. Ýok bular ýalak bolsa nemetmäli diýip garaşaýdyp diye ejemem diye. Hudaý bizi köp zatdan sogupdyr diýip diye. Bir tarapdan begenni diye. Hudaýa şükür şul toýdan öň şol atlan çykan gow boldy diýip diye. Menem awaýda şular ýalak ýagdaý boldy diýip aýtdym da garaşaýdyp toýy ýatyrdyk, zat etdik soň. Awa bir ýyldan soň başga birine öýlendim men adam Hudaýa şükür gow bolýan. Ýöne şo başlar ýalak ýagdaý bolup geçdi. Gurrun berdi. Dostlar durmuşda hemme zat görnüşi ýala adamlaň ýa aýdyş ýalak bolanok käbat özüňem awa bir zady gözüň bilen görmeli, gözüň bilen tutmaly.
Ähli jaňyzyň janyňyz sag bolsun, saglykda bolşulyň dostlar, sag bolun.